Rus imperiýasy bu bu Orta Aziýany nädip basyp almaly almalylygy barada ýazan kitaplary bar. Bularyň öz eli bilen ýazan kitaplary, türkmenleň däl. Ruslaryň öz eli bilen ýazan kitaplary bar. Orta Aziýany nädip basyp almaly? Nädip özüňe bakna etmeli? Ine şu zatlar barada özleri ýazypdyrlar. Şolaň öz ýazan eserleriniň esasynda-da käbir käbir bölüp bölüp paragraf paragraf edip biziň ýaňky türkmen oglanlarymyz gyzlarymyz terjime edipdir-de. Şu Hasam kanalynyň web saýty bar, şonda goýýarlar, goýupdyrlar. Köp böleklerini men okap gördüm. Indi Şolaryň öz eli bilen ýazan zatlaryny okap görýäň welin haýran galdyrýar. Köp zatlar.